12 awgustda Gazagystanyň Aktau şäherine Türkmenistanyň, Iranyň, Azerbaýjanyň, Russiýa Federasiýasynyň hemde Gazagystanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň gatnaşmagyna Hazar deňdiniň kanuny statusyny kesgitlemek boýunça Hazar ýaka döwletleriniň 5-nji sammiti geçirilýär. Gazagystanyň Daşary işleri ministri Kayrat Abdurrahmanow 17-nji iýulda sammit boýunça jurnalistleriň öňüne çykyş edipdi. Orsiýetiň RIA Novosti habar gullugy 8-nji awgustda Orsiýetiň Daşary işleri ministriniň orunmasary Grigoriy Karasin'e salgylanyp sammitiň dowamyna Hazarın kanuny statusyny kesgitleýän konvensiýa bilen bir hatarda ýene de 6 tane hökümetary ulalaşyga gol çekilejekdigini habar berdi. Soňky 22 ýylyň dowamyna Hazar ýaky meselesi bilen baglylykda degişli döwletleriň resmiýetlerinden düzülen iş toporlary 50-den gowrak maslahat geçirdi. Ahir üstümizdäki sammitde Hazar deňdiniň kanuny statusyny kesgitleýän konvensiýanyň kabul edilmegine garaşlýar. Bu ulalaşygyň kabul edilmegi bilen 5 ýurdun Hazar deňdinden peýdalanmak mümkinçilikleri aýdyňlaşdyrylar. 9 awgustda Regnum maglumat agentliginde üstümizdäki sammit barada çap edilen makalada Hazaryň kanuny statusynyň kesgitlenmeginiň ähmiýetine üns çekilýär. Onu aýdyrmagyna görä bu statusyň kesgitlenmegi bilen suwlaryň çäkleriniň bölünşigi, deňizde bina ediljek guruluşlaryň ýerleri we olaryň howpsuzlygy üçinçiligi, suwasly gaz geçirjileriň guruluşy, Hazaryň ýataklarynaky mineral serişdeleriň bölünşigi hemde Hazar basseýnine birigýän derýalar bilen bagly bar bolan meseleleriň ählisi aýdyňlyk gazanır. Bilermenler Hazar ýaky meselesiniň türkmen gazyny Azerbaýjanyň üstünden Ýewropa aktyrmagy mümkinçilik töretjek Transhazar gaz geçirjisi ýaly iri taslamalaryň durmuşa geçirilmegini bökdäp gelendigini aýdýar. Ottawanyň Carleton Universitetiniň Ýewropa Orsiýet we Ýewraziýany öwrenmek boýunça institutunyň uly ylmy işgäri Robert Katler, Ýewraziýanyň neşriniň Hazar ýaky meselesi bilen bagly soraglaryna beren jogabyny Transhazar gaz geçirjisiniň çykdyjylaryny şaklady. Gaz geçirjiniň guruluşynyň umumy bahasynyň möçberi $2 milliard aňyr geçmez. $1,5 milliard töweregine barabar bolar. Bu arzan diýip Katler aýtdy. Transhazar gaz geçirjisiniň guruluşy tamamlanan wadyny Türkmenistanyň bu gaz geçirji arkaly 10 milliard kub metrden gowrak gaz eksport etmäge mümkinçiligi bolar diýip Katler Ýewraziýany gurrun berdi. Carleton Universitetiniň ylmy işgäri Robert Katler iýulaýyny Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna eden çykyşyny Transhazar gaz geçirjisini strategik geçirji diýip häsiýetlendirmegiň ýerlikligini aýtdy. I would go so far as to say, and I think it is not sufficiently recognized, that it is as strategic a pipeline, the Trans-Caspian is... Men öte geçip Transhazar gaz geçirjisiniň strategik häsiýetli geçirjidigini aýdasym gelýär. Ýöne bu ýagda ýeterlik derejede ikrar edilmeýär. 20 ýyl mundan ozal Baku Tbilisi Ceyhan gaz geçirjisi ne derejede strategik hasaplanan bolsa, Transhazar hem edilşolar ýaly strategik gaz geçirjidir diýip Katler belledi. The European Union, of course, has been behind in trying to help with the Trans-Caspian gas pipeline for some years, but they... Elbette Ýewropa Birleşigi bir näçe ýyldan bäri Transhazar gaz geçirjisiniň durmuşa geçirilmegine ýardam bermäge tinanşyp gelýär. Ýöne olary esasan ykdysady bähbit gyzyklandyrýar. Şeýle-de olarda Birleşen Ştatlarda bar bolan syýasy awram ýok diýip Katler sözüne goşdy. Ýöne Orsiýetiň Kommersant neşrine iýulyň aýagyndan çap edilen makalada aýdylmagyna görä, hatda Hazaryň statusy boýunça konvensiýa kabul edilen ýagdaýynda da Transhazaryň durmuşa geçirilmegi üçin Türkmenistan Hazar ýaky döwletleriň ählisine sala salmaly bolar. Ol bu meseleni diň Azerbaýjan bilen öz arasyna çözüp bilmez. Bilermenler esasan Orsiýet bilen Iranyň Transhazaryň daşky gurşawy ýetirjek täsirini öňe sürüp onuň guruluşyna garşy çykýanyny aýdýarlar. Sammitiň öň ýany 7 awgustda Türkmenistanyň döwlet ýetçiligindäki Altyn Asyr neşrine Türkmenistan daşky gurşawy goramak we yer serişdeleri baradaky döwlet komitetiniň ekologiýa gödäwçiligi urlugynyň bir işgäriniň awtorlygyna Hazaryň Kinarýaka zowlagynyň ekologiýa görkezjileri kada laýyk gelýär diýen at bilen makala çap edildi. Ýewraziýanyň maglumatyna görä Ýewropa Birleşigi hemde bütün dünýä banky Hazarda suwasly çekiljek taslamanyň daşky gurşawy oňoýsy täsiriniň ujuýupsyzlygyny aýtdy. Galy bertede sammitiň geçirilmegine bir näçe gün galyny Orsiýetiň Gazprom kompaniýasynyň türkmen gazyny import etmäge dowam etmek ähtimallygy barada habarlar peýda boldy. Hazar deňdiniň bölünşigi hemde onuň statusynyň kesgitlenmegi boýunça mesele 90-njy ýyllaryň başynda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň netijesinde deňiziň kenaryna 4 garaşly döwletiň emele gelmeginden soň ýüze çykdy. Ondan öň taraplar Sowet Soýuzynyň we Iranyň arasyna 1921 we 1940-njy ýyllarda baglaşylan ulalaşyklaryň esasyna Hazar deňizinden peýdalanypdy.